Baba. Kaka, tahir, gelin naharlaňyz taýar. Agda çarada kän wagt galmady. Boluň biz size garaşýar. Jewahir, sen näme zat görmedik ýalan karlyp otyrdyň ha? Tahirjan, sen hata pedibi ökdösüň. Aýsana, agdaşara näçe wagt galdyk ha? Sen sagadyň daha bir mut galypdyr köreken. Şey diýsene, ay onu bol hala. İnnäge ağlaýdy öýdýän. 5, 4, 3, 2, 1. Alyň onu bismillah. Ey Allah, can edelim şükür. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe. Hadi alıverin. Oradan kabul olsun. Buyurun. Alın iyi verin ahirin. Jewahir, miwe sunuşşekmi? Keywanı suwady ali kejep fiýmäge değer galmady. Agşam kino göremizi ýerýal hod alypdym Kan ýekkämi? göreýin nämeler alyn kaň baý bo. Yaşlar, siz näme tarawa namazyna gideňizokmy? O neme kaka, biziň hem gidetimiz gelýär ölenin gowsy siziň özüňiz gidiberseňizleň. Biz Tahirjan öýde koýup gidip bilmerse, çağadyr birden ýene başymda oýun talaýmasyn şeýledem kaka. Ýöne men öýde galmadym näme? Men babam bilen gitjek. He, şeýlemi Tahirjan, tenim gidäjekmi? Han bolun gitjek bodoň kän eglenmeň. Ýörün, keýwan, bizem taýar bolary. Ýöre diýdim, ýör taýarlanaly, ýör. Gaýdym, köreken bolun ha, biz garaşyp dursaty. Baba teret bir zat ýazyp gidipdir. Hormatly kaka. Eger nesibede bolsa mesjitde tapşar. Gyýdyň kehri bar. Daýdym da ýam gidäpdirler ha. Be, atar şey diýsene. Keýwan, o gün berk gelýärli bir tutulaýdy goý. Sen ala detme diýdim, men häzir alajyny taparym. Hadi başla. Daýdy. Siz gitmediňizmi näme? Gitmedine ha gitjekdik welin ilk şu ýerde täret alyp gidäýellidik. Bilýäňe, mesjitde de täret almak kıyın bolýar. Tugeleme körekönüňem etli ganyny bolansoň, o ýerde itenek çomonak gorup ýörmedi ýaly. Ay näme? Gaýdym, bu näme bolar? Näme, biz bilen bu kulluýum oýnaýaňyzmy? Gidetiňiz gelmeýän orda çekinmän aýdyň. Wah, hormatly gaýnym. Biziň gidetimiz gelýärle, ýöne keýwanymyň aýtşaly bir täret alaýellidik-de. Tu men açtım köreken. Bol çal täret al birden namaza giyjek alaýmaly. Hormatly gaýnym, soramagama bir hil bolýan, bugün haýdy mesjide gidýär, ha? İlerdäki mesjidi. Ha, çalt okuyan imam mesjidine diýseňiz, hakykatly gowda. Ýok köreken, biz beýleki mesjidde haýaljakdan okuyan imam marana şoňa gidýär. Haýaljakdan okuýany diýäňmi? Ýörüň onu aýdyma düşün, odalam giyjek alyk. Dur, keýwany. Tarawana imam haýalja okuýar diýär. Ýerýal bir zatlar alaýsak mykak, ha? Arasyny ýerdim. Seňem gorkup oturan zadyň diýsene Jewahir, biz tarawa gitmez. Men kelläme gowy pikir geldi. O nähil gowy pikir? Näme ýüreň eliň alýan? Ýür çalyp Ay gidelim. şonu da her hil ýagdaý bolup biler. Iň gowy men bir ýerýal bir kagzat alaýanlay. Keýwany. Görüň ok mesjide golaýlap barýar. Ýene bir ada çykyp ýörämsoň hiç bolaýmadyn birden.
Sen alat etmeýe diýdim. Häzir bir yerden çykar. Kim çıkmalı? Takoň soňuna seret edýdim. Näme çıkmalı? Kim çıkmalı ahir? Seret. Seret. Bu köpek nereden çıktı? Ey vay, kömek edin. Gaýynlar ýetşiň haw. Ýok ede görýän muny. Jibahir, gorkma diýdim. Bu bizim goňşymyzyň itahyry. Men oňa ýetip bilen gürleşip goýdum. Adajy kowalan ortaň galar ödem okudylan. Okudylaryny näme okudylaryny wagty gowy başa öwredilmedi. Goza näçe ödem bir haýwandyr da. Okudylan zatlar bir ýem ýadydan çykar goýuran bolmak ihtimal. Göreken gorkma akryn. Ýolşadan bärini tarap ýöräbersene. Bolmasa siz ýöräberin kaka. Bizim näme netiwede bolsa barar. Bolmasa da barmar näçekde. Aýtydym diýsäni. Şo janawaryň nämeden gorkup dur? Hormatly gaýjan, ýuwaşyrak gow. Bu bela birden bizim gorkýanlygymyzy aňaýmasyn. Ýene adajy gaýrat et diýdim adajy. Bolitlerim okudylaryň keýwany. Näme başga itwam şu ýerde? Sen gözüňe görünýändir olar. Ey Hudaýjan, bular nerden çykdy? Oň bile jokan dostlar olaýmadyn bularym. Jibahir, men kelleme gowy pikir geldi. O näkil pikir? Gaçaly Jibahir, gaçaly. Ey vay ýejem janmyň awaşydagy nebala? Kinoda görüp bilmedik Jibahir. Ödem telewizorda birinji gedek gidýärdi. Ony senem ikinji gedek görkezlerini görersiň da. Dagy näme Men o etjek? birinjisini gören ýaly äle Bu edýdim. ýaman gata awşy edýdim. Şuňa çalsana, çal şunu. Ahir gelsin daýda. Jibahir da eliňizden diýişläýdim olar. Gowa diýişlediler. Özüňiz gowy diýýäňizmi? Ay gowa gowy. Aslında gowluk ýok bolýan. O diýmesen alas wa näme? Kiňiden men otogma barym. Men siz bilen gurrugma. Evet. Hawa. Biz ýa-ni mesjidden gelýäkek Tahirjan bilen maslahatlaşdyk, hemde belli bir karara geldik. Onu siziň bilmeňiz gerek. Häzir görürsiň. Kakam bizi öýden kowup Tahirjanym ýököz mulultjak diýer. Onsoňam şunça ýyl şöýde ýaşadyňyz diýip bizden pul talap eder. Olam az bolýan ýaly maňa düşen mirasdan jinnet ýalysyna maňa bermez. Tahir kimi diýen ýoluna maslahatlaşdyk. Teljuk mollamy, mektep müdürüni, onsoňam tanjygy agadaçara çağırmalyn karara geldik. Şöýün haçanan bäri gelim gitmem ýokdy. Indi mehman çağırmaň wagty bolaýdy diýdi. Oy gowdugyny tide iş bitiräpsiňiz kakajan. Olar haçan gelýärler onsoň? Olaň işe azrak bolýar. Howa şeýledir öde. Kuni bilen işma gaty kän golin aýdýan ýokla. Men agdaşlar hökman ýeşen. Ondan orada da akşama çel işen men ahyryn. Ýeri bolýar. Hani gelin agdaşary näme geçirmek barada maslahatlaşaryň. Galan soň görür. Ol neme diýjekdim kaka? Bizem baýa adamlar ýalgym matbaha naharhanalaryň birini agdymda çaýtaga kem bolmady. Mehmanlar üçin mütkeşik bolardy. O näme naharhana dasmalymysyn? Gulýaly öýümüz barka näme üçin naharhana agdymda çaly, he? Kaka, mene ýöne çykdaýjy bolmasyn diýip aýdaýdym. Her kim öz jübüsinden tölese, Ya olmada şey delin, karşı olmasaňyz hemmemiz birlikde agdaşlar berilýän çadyrlaryň birine mehman bolaryň. Olar pul soramadylar ha. Han betetseňiz lan aýny. Çykdaýjyň bartyn men özüm çekerin. Siz näme şer pödür etmeli bardy oýlanyň. Galan bilen işiňiz bolmasyn. Tawba etapyrlar. maslahatyňyz bu ýere jemlän bolsaňyz meni mehmanlar çağıraýjak onu. Bar Tahirjan, bar arkayn çağır mehmanlaryny. Bu yer näme üçin garankay? Eýway, bu näme? Biz bilmedik, teljuk molum garaşyp oturuň diýdi. Ey ho, Garagöz, oyan sana gün süýür tepe çykypdyr. Bolhany tur bar tutmana gideli ho. Garagöz tur diýen men sana. Eşden okmy?
Bu men ahiri hasibat ýadaňdan çenne talança urudyňmy? Eneden hatibat bolsam. Gara we sene geriň näme? Diýmek daňdana çenni men tallançanda sen gelipdim de şeýlemi? Tanju, bu sınıftan çykýan galmagal näme? Men ne bilen ýollaş müdür? Soramaňyz näme? Şu oradal halyma men kellämi agyrtmaň. Beýdime öreň Tanju, biz näme oradal delmeýsem. Bizim oradal ýönetilmede çolaba ýörümdik. Haýşe diýen men ýedim bilen gelin. Tanju beyt, menden başga adam ýok ýaly. Salam çağalar. Siz näme garaňkyda oturýarsyňyz? Bärde nämeler bolýar? Öğretmenim. Moğlumňyz nerede? Şonu biraýdyň ahyry. Men bärde ýollaş müdür. Men bärde ýollaş müdür. Seljuk moğlum. Hawa men edilýärdi. Teljuk çetin. Siziň mektebiňizde mugallim bolup işleýän. Seljuk moğlum, eger kyn görmeseňiz, bu sınıfda edil şu wagt nämeler bolup geçýän aýdyp bilmersiňizmi? Şuňky geçmeli sapamyz gara gözi bilen hasibat barada bolan soň, menem çağlar has kem guw düşünýip, gara gözi bilen hasibat alyp gelýärdim. Muňa ruhsat bardyr, ýollaş müdür. Gorsaňyzdan ýollaş müdür. Ýollaş müdür. Çağır onu diýsen gowy gördi. Mailnamada ýoklada men ruhsat berip bilmem Seljuk moğlum. Haýşe diýen derrew sapaňyzy geçiň. Jedeliňiz aňyrrak desseňizler, şu oradal halymda bize arasalýar, sizem hapalýaňyz. Şu wagt arasalçylyk goýuňda haýşe diýen şu sınıfdaky tagtatyr tugtolary ammar eltip goýuň. Ýene demen, hay hiýse etsen men. Ýöne Orada aýdyp sesim çykaramak bolyn her kim kellesine gelen etip ýör. Buyurun. Haýşe diýen Seljuk moğlum. Beýletmeň. Öğretmen. Moğlum. Bir de Ağdaçar'a geleyim. näme diýdim? Bizim öýümizde Ağdaçar'a geleyim diýdim. Tanju daý bilen müdür daýda anam çağırjak. Men elimdegirim tahir. Ol näme-de? O meselen soň gep beşert bolýam tahir. Tanju aga. Moğlum gatwermäň bolmaz. Tanju aga haýşe diýen çağır üçin bolýar diýeň. Çağalar üçin ýürege düşdüň. Bey be, bu ýeriň üýt göşükdigini. Bu zady bärik getirip goýupdyrlar ha. Ama ben ýöne men pikirimçe siz bärde diýen koýuny görket bilersiňiz. Moğlum Ağdaçara näme üçin gelip bileňok? Aýtdym Tahirjan, Agdaçara gitmäge elim degen ok. Ony hililiňiz degen ok. İşim köp bolýarda, hiç çire çykyp bilenmok. Sen aýdyşyň ýaly. Bärde ýan koýuny görkezip bolar bolýan. Müdiri bilen Tanju agaň habar bolsa, o bolmaly ka diýip men pikir edýän. Eger de men size kömek etsem, bir de Ağdaçara gelersiňizmi? Ben dedim. Menem oňa şeýle diýdim. Kadriýa daýda da gelsin. Babam hem şey diýdi. Bolar diýdi. Gaty gowy bolar diýdi. Ýöne müdürüňiz gelermi ka diýip sorady. Menem sorak göreýin diýdim. Maňa ýok diýmezle diýdim. Soňra men babama mektepde sınpymyzy käbi öldüler diýdim. Inni mektepde 2 sınp bar diýdim. Bir sınpy Seljuk mollum okadýa. Beýleki sınpam müdürimiz okadýa. Şoň üçin belki gelmänem biler diýdim. Ne şeýle? Ýene de Ağdaçarda näme meşiriljegi de belli däl. Daýda maňa näme meşiriljegi maňa şuny aýtjak diýdi. Men siziň barjaňyzy ýa-da barmajaňyzy şuny hökman biläýmeli. Daýdam şeý diýdi. Ýoldaş müdür, Ağdaçara bararsyňyz ha şeýle dälmi?
Uklak kallıngız bolen beýle kysyn o kadar adam yok. Men pikirimçe sapaklar boş geçenden Tanju daý barsyn olaň sapagyna. Şeýle delmi? Ne gireceğim? Hem çün tapak geçmeli. Menden başka adam yok mu kakudoro? Bilmedim de müdüre girsin neydi? Şu oradal halman bana başka iş ettirecek golyalar. Tanju daý, bize Agdaçara bararsınız da şeýle delmi? O ne hilagdaçar? O ne hilagdaçar ay? Teljuk mollum, inni arkyn başlaýaberin. Öğretmenim. Mollum, Agdaçara barýaňyz dämi? İftardaky men sizi öbek widingizden goýana däldirna mollum. Eger ilki bilen sen maňa kömek etseň bähwidinden galman. Bolýa men kömek ederim. Men size näme kömek edip bilerim? Sen häzir ýeriňe geçip otur. Tapakdan soň men sana aýdarym bolýarmy? Sagajyklar salam. Hemmeňiz hoş gördük. Size Allahdan uzak ömür dilek edýän. Meňir dostum bolsa bolmaýarmy? Ol men ýanyma gelse, bilece oturup söhbet etsek, ýerden içsek, ol maňa ertek aýdyp berse, menem oňa hekaýat aýdyp bersem. Hasywada men oğlumyň arlygyny ýugsa. Beýbe, hojaýyn asyl bu sizmi? Düşüň aşağı geliň men ýanyma. Sen ýanyna baryp men balyalar öýdýäňmi? Şonu da geliň de hojaýyn, men sizi görüp näme hoşal bolanymy bilseňiz. Menem seni görüp nähilap geçolany bir bilsedim. Hojaýyn, siz men göwnüme degýäňiz. Häzir menden gözüň örködürün hasybat. Ey wah wah hey. Wah. Ine taň, ne? Wah. Ey vay vay ey. Vay o. Ey wekey. Bak kellende kysır gidip duratal. Düz daýmy boljak gelýär. Ne boldy? Ne boldy? Sen tek dur ver bak hali hasibat. Men sen bilen ýagşyca hasaplaşarym. Tuğleme hojaýyn, size tanarýar bolmaňsyňyz. Häzir men sana gow tanadarym. Al sana gerek bolsa, ne? Ey vay hojaýyn, siz meni näme üçin urýaňyz? Al sana. Şona bilen okmy? Hojaýyn urmaň. Siz soňky döwürde gaty gaharjan bolupsyňyz. Eyvany hädiýän ineteret meselem şu ýerde 16 dürüne har görkezipdir. Bakasam 30 lira. Ine bärde bolsa 9 dürüne har görkezlen. Bakasam 20 lira. Keýwan göreýmege 20 lira hat ardan ýaly bolup dur ýöne. Hat ardan düşýän 30 lira bolany. Näme üçin diýsen, sebäbi bir nahar 2 liradanam ardan bolýar. Neme edidim kakam naharhanada yem zok diýdi ahrin. Sen orta ýenidim şo naharhanalar bilen başga bolup ýörsiň. Wagt düşünýän edidim kakaň naharhanada iýmerdi. Ýöne naharhanadan alyp iýmerdi noga. Naharhana buýursak bolmanam durmady öde. Dogry. Han maňa eliňdäkini ber. Al edidim. Kaçmış? Neme? Neme? Çağa bilen ýedi adam. Çağa da pul tölemelimi? O men doğanymyň çagasy, ýöne men öz çagam ýaly. Dogry. Düşünýän, onu aýsaňyzlar, biz size nahar buýursak bolýarmy? Mysal üçin deňizden tutulan leňeji suwda gow gaýnadyp, soňa buğlam etmeli. Şeý diýseňizler. Düşünükli. Ondan noýwa çorbasy näme? Uy daýda, bu näme boluş? Siz ýan nahar ýerip oturýarsyňyzmy? Näme diýdiň Tahirjan? Neme biz ýanky ýöne bir gurulýardyk da. Näme sirjeňizde maslahat etdiňizmi? Heniz bolup belli bir netije gelip bilmedik ýöne biz hem şoň uğruna kaka. Neyse. Yer bolýardy. Ine şu pul alyň. Näme gerek bolsa özüňiz alıştyrarsynız da. Ay gaýnjan adara galmadyňdan mordly. Biziňe mudaýyş gör, adam bolsa gazançymyz bar. Ay almasaňyz näme? Ýagdaýyňyza seredin. Ýöne näme? Göwneden bolsaňyz bizem ýok diýip dur mordly. Beräýin. Gerek zatlar ýöňiňizi alıştyrat gaýnjan. Bu da senin. Ine biýen taňa Tahirjan. Ertir gelýäken dağıtlyp şerer ýaly. Maňa gerek zatlar al. Gaýtarsam öňde durup bersin. Uy kaka?
Daatly diýdiňmi? Näme onu özüň pişirjekmi? Neme, men ol ejem elme dama sen şekerli daatly pişirşiň gurrun bererdi. Hatta özüniň hem senden öwrenendigini aýtdy. Ejen taňa şekerli datly pişirip berýändi. Anneni çok... Hay göwünme bolmasa sen ejen gaty göresiň gelip durýan oglum. Ejemi, Hasany, Arçyn agany, oban diýsen göresim melýär. Nesip bolsa din jarşa çykdygymyz Seljuk mollum bilen oba gider. O maňa söz berdi. Baba, men seňem biz bilen gideniňi isleýänne. Ondan gepleşerdi balam. Sen maňa ilki bilen erti Seljuk mollum bilen nire gitjekliňi aýt. Baba, menden gaty görme, men onu aýdyp biljekkä, o biziň syrymyz. Aha, gel, ine tapdym Jewahir. Heret, ine şunu Hani pişirdik görked näme näme bolar? ol? İçi portakaly Pekin ördögi. Heret sene. Muň ogadan görnäşini. Oho, Keywan Pekin Xitayda diýämi? Biz näme? Inni ördög Xitaydan almalymy? Birinci bilen Pekin Xitayda däli, Yaponiýada. İkinciden men ördöň kellesini naharatam oga. Kim bilip durun Yapon näligini? Walla senin may Keywan ördög niýden alýasyň? Jewahir, seňe mala diýen zadyňa seret näme mihmanlar mundan öň ördög diýip ýörenir diýýäňmi? Ördög diýip towuk salarsyn nahara. Bolar durar da. Men gaýgy diýen zadym başga Jewahir. Edir şu mewsimde turşy del portakal tapyp bolarmyka? Dinle edidim. Ertir akşamlyk nahary men özüm pişirerin. Seläli bolsa sen pişirersiň bolýarmy? Gurrun näme Keywan elbetde taýýarlar. Hatda men şu wagtdan işe giýişsem gowur. Bunu sardım mı? Sofra. Rahat taýýar inni. Başla berseň bolýar. Oh. Aha. Oho, hormatly gaýynjam, taga many ördüňizmi? Gelin, taçak başyndan gelin. Hemme de taýýar. Sahur. Telälik taýýar. Eşdiýäňmi Keywany? Tahir, turuň ahyryn, tahir. Jewahir, senem otura, garnyň doýra, senem ýyldeňinne. Ýokla, iyi berin. Heniz bir nime wagt bar, ondan men siziň işiňizi göremde özüm ýen ýaly bolýan. Durun gaýynjat, alada galmaň. Şeker men özüm ataýyn çaýyňyza, hatda çaýyňyzy taýýarlap bererin. Ana, bolly, alyňyny arkaýy içi berin, noş bolsun. Dur, Tahir jandyr wer, şundan ýetiň gelim seňe, maňa aýdaýmaly ahyryn. Men derrew taýýarlap bererin. Sen naharyň iyi. Bol, arkaýy ber. Ine şeýle, gün uzundur birden aşygaýma sen. Ine Tahirjan, al işden açyk bolsun. Al. Jewahir daý, ýene az wagtdan adan aýdylar onsoň. Wok, senden aýlanaýyn. Men aladam edýän dilleriňe dönen. Tahirjan. Men günüm görün sen arkaýynja garny doýur. Uy, çaýyňy turadym. Keywan dur, men häzir saňa derrewjik goýup bereýin. Al edidim. Al. Eç hediletdi. Bak otur. Indi men emmer garnymy doýuraýyn. Ilki bilen şu somsany bir ýeýin. Soňam näme beýleklerden iyi berer ta ýuwaşyp. Onu yem. Elindäkini iýetini ýokmy seýledem körökön? Kervar. Keywany. Sen bir maňa köýmege de wer bol. Baba tar ýygnaşdyral meňe askyn deramatym galan näler. Be, körökönümizden bir hila adamay. Maňa puluňa häzir bolýan bolýa bol özü bolsa. Özü hä ýygyşyrmandyr, iň bolmanna. Men bir ýygnaýyn. Birden bazarda uğurlanaýmasyn.
Hoş geldiniz. Hoş geldiňiz. Gele görüňde geçe görüň. Armanym işler gowmy. Ýör keýwan içini bir göreli. Geçin giri berin. Cevahir ýör diýen men saňa. Ne oldu canım? Ne bolýar saňa? Tip görýäň öte kizjek ýerde. Keýwan eşitýänmi? Aýagymyň aşağı şeýle bir gizeye bolin hey bolar ýalla. Gaşama edidim, gaşama aýaň gijete pulluşýa diýerler. Ay pulun uralazy bolarla dogonlar. Alın arkayn alıverin. Uy. Kervan. Keýwany. Men bir hili awalyan öde. Edidim näme de bolsa akşam açyny çydajak bol. Eger bilpagdyň açdan 59-un kadasy bardyr. Ýalňyş ben bolsam ol 59-50-61 ulmaly. Sen näme başga adamlaryň işine burnuň sokýan? Eger pullar ýetmedi diýip gorkýan bolsaň arkayn bolay pulumyz kän. Eşitdiň dämini eşitmeljeňi? Aytan Cevahir haýtyndan alaly. Göleň etinden alaýynmy ýa-da goýunyň etinden? Sen Pekin ördüğünü biçirecek diýmendin keýwany. Pekin ördögi diýip gulawym kamata getirdiň Cevahir. Indiden soň Pekin ördögi taýýar bolup ýetişmez. Oň ýal bolsa goýunyň etinden, göleňim etinden alaly edýdim. 3-4 bölügüm şu taýýarlardan alaly. Adamyň aýdan neşden bolsaň çaltyrajyk bolla. Şo zatlar taýýarly. Çok güzel. Bay bulan gowdugyny. Köne peynir barmy oglanlar? Köne peynir. Uy, sen eme Cevahir, näme üçin könesin soraýan? Pulumyz bar ahyryn täzesinden alaly. Näçerak çekmeli ogun? Neme de ölçe näçe bolsa da alar, näme de bolsa pulumyz bar. Ölçü, näçe çyksa bererse. Yok, ölçeme en gowdy sen bir tegelegini getiräý. Yani Ol näme bir tegelek de ullukan, galyň. Agramy 12 kilo, bagasam 135 lir bolýar. Sen bagasy bilen işiň bolmasyn. Jem bahasy 192 lira bolýar. Sizin kredit kartaňyz barmy ýa nagd töleýäňizmi? Nagd töleýär dogan nagd. Bolýar. Cevahir pullar berse ne diýdim? Şondan beräýin. al canım. Al edýdim, arkayn töläber. Muňa näme bolýar? Näme gaýtarýyn ýokmy? Cevahir. Cevahir. Hani bitin pullar nerede? Dur edýdim, bolmaly häzir. Eýway. Nira etirmol kawlal. Eýwe. Hadi kardeşim hadi. Paralama. Mutat berilen yer başkarak yerden özleň. Maňa pullar nira görümjürmedeniň aýdarmyň Cevahir? Men aşany ödüm bilen keýwan gördüň, goýan ýerimde ýok. Ya öýde galdyk, gaýdat kak. Bir mut garaş edýim, aýam ýeje. Eýway. Hey, sen bir ısnat diýseni. Öğretmen. Selçuk oğlum, mena gelaýyndyr. Hoş geldin. Hoş gördük bolin oğlum, siz berde de işleýäňizmi? Dinle Tahirjan. Bu ýerdäkiler meň molum ol işleýänim bilen oklar. Mektepdäkilerim bu ýerde işleýänim bilen oklar. Şoň üçin häzirjek bolar düşündiňmi? Siz arkayn olun oğlum, men dilimiňe ýetdirin. Qadagan niýdimmi? Diýmek qadagan. Oho. Bu näme ha? Bu näme? Ýaly gyşyk daňmak bolanok. Sen näme düzgünnamany okumadyňmy? Düzgünnamada hemmet ýazylanmy? Ýazylan. Oň ýaly bolsa sizem ýazylan bilen bolmaly. Ana taňa gerek bolsa. Muňa gerek. Sen edýän näme inem? Senem düzgünnamany okumadyňmy? Haýar bilen ýer almasyn bir ýerde dogurmak qadagan. Näme okumadyň şonu? Doğra ver. Selçuk. Eyho. Bıçağın bir yerde neymiş var Selçuk? Bize kömek etmeye gelipdir başlık. Bu men in gowg dostum. Selçuk sen edýän görüň da näli? Sen düzgün namadan habaryň ýok edýän. Kiçi çağalaryň nahar işleýän ýere girmek qadagan diýip ýazylan şo ýerde. Sizin pikirinizçe men çağa da ona şeýlemi? Ana taňa gerek bolsa elbetde çağ. Siz onu nädip bilýäňiz? Nädip biler onu edýän? Görünüp duranda da ahry. Ýöne siz men näçe ýaşymda da bilen de ahyryn.
Ondan düzgünnamada şunça yaşa çağa girme qadagan dip ýazylan o ahyrin. Şey diýdini. Bolmaz diýdim bolmaz. Ondan düzgünnamada aşpede geyimsiz nahar bişirmek qadagan nip ýazylypdyr. Başlyk, ýönüň aşped geyim bara. Beh, gepe düşmeli adam ekeniň da. Efendim. Alo, dinleyen. Assalamu alaykum gaýyn. Men söýgüli köreköňiz Jawahir. Hormatly O gaýyn. näme aýtjak bolan aýtdy diýmeň işim bar. Nimelay men ýöne keypine jaňa daýdym gaýynjan. Aslynda biz telefon tölegini tygyşytlamak üçin size jaňa daýgatdan öçürjekdik bolýan. Öý telefonyny at görkezmän soň beýle edip bilmedik. Bolan näme aýtjak bolan aýtdy diýin. Tahir sonra tahir bolmasa ýadyron gahar gelip başlar. Keýwan ýene bolmasa şu ýerlerden pul telefonu tapyp kaksaň bilen arkaly gurulşyp bilerdik şeýle däme ha? Sen nämen gaharmy getirjek bolýan körekön. Hormatly gaýynjan, bir mut garaşyň men häzir ýanynda kabereýin. Kimdir öýdýäňiz? Ol häzir gurulşyňyzy bilersiňiz kimdigini. Kaka senmi? Näme garaşaň okdunmy? Alo? Gaýdym senem mara. Näme men tahir soraýjakdym kaka. Oşu wagt öýdemkä? Öýde bolsa öýüň niresindeke? Öýde däle bolsa gaýrat etip onu tapaýda kaka. Kapatdy. Goýdy telefony. Baý, bu güýnen mi edýdim kaksaň gurulşy gelmese fikraga bar ahyrin. Hani men şoňda bir jaňat göreýin. Assalamu alaykum hormatly Fikri aga. Assalamu alaykum. Ýagdaýlaryň gowmy. Ha, şey diýseňiz Allah kabul etsin. Kabul bolsun. Ramazan dolayısıyla. Orada bolan üçin şu wagt işlämek diýdi. Ýadgar raýlym görünýär. Menem bize de dile getdim. O min inşallah. Näme dert keýwany? Bize ýekije ýol galdy. Olan barja pulumuza düşünje de adalyp öýe gaýtmak. Gaýtmasyna gaýdas bolan aýygymam ýejep haris ýüregime düşdi de keýwany. Diýmek siz agzyňy şu ýerde açaňyzda. Hawa, şey diýsen bolman durmaz. Onam üçin bolmanam durmaz diýen. Siz agzyňy şu ýerde açaňdykmy näme? Siz näme bazara gelen ýaly uluga hol oturýarsyňyz berdi. Uluga ok diýen bolup näme diýmekçi bolýaňyz? Salam aşpezaý. Ha, näme gerek? Näme işiňiz bar berdi? Aşpezaý, biz gata acykdyk. Bize bir nan, pomidor hem de peynir beräýiň de. Kusura bakma. Aýyplaşmaň balalar. Düzgünnama laýyklykda agyd açmadan öň adamlaryna nahar bermek gadagan. Siz düşünmediňiz öýdän ýaşuly. Bahasyny ýaça bolsa bereriz biz, gorkmaň. Bahasa zat diýen bolup sen kim bile gepleşen bilen oý diýen, ha? Gadagan diýen inim sen näme düşüneň ok? Oň ýaly bolsa bolýar da onu. Allah berendenim bermeýändenim razy bolsun. Sagaman işleň. Bolýar. Bir minut. Garaşyň. Başlyk iki çörek berip göýräýinni. Bir telesine ýüzlerinden gözlerinden tügeleme nur ýagyp dur. Wah, meňem beresim gelýär, onu bermek gadaganna inim. Bugun şäher häkimem barlyk etjek diýdi. Işleň, näme durdyňyz? Hiçlik gitmeň, şu ýerde maňa garaşyň bolýarmy? Yerim oňa näme diýjek diýsene. Sen enidim yer almasyny arsylymadyňmy? Aşpezaý, şu ýere adamlara nahar bişirip bermek üçin dikeldilmedimi näme? Hawa şu ýer şoň üçin dikeldirli. Ýöne agdaçar çadyr ilýäm o. Agdaçardan öň nahar paýlamak gadagan. Bilir berläýse näme bolar? Aýtma men taňa düzgünnama garşy gitmek bolanok. Ey Allah jany, men nirden bilen düzgünnama oňa Allah at ýazylmaýar. Sağ ol, daýjynetler. Sen näme beýlekler et dur. Eljok, sen olara berdiň gerek, şeýle gerek. Hawa, sen olara ýerçer ýaly at berdiň, şeýlemi? Eýwek başlyk ýüregime ýardym. Men aşkanamdan ruhsatsız hisat bermeliler, bilen okmy? Göwnüme olmasa bu ýerde rahatlar azalypdyr. Başlyk, siz men gowrumy diýýäňiz. Sen entegim işden kovulmadyňa şükür et. Eger men bolsaň bu ýerde kim zady sanak göreň başlyk. Asana seni men dadım tanak gedeýine. Teljok, sen gowy men gözüme kän görünme. Düşündiňmi? Lan bari işiň bilen bol. Bu çağda men ýanynda boldum, bar çalt. Sen näme atlyş durdyň ay? Bolar. Ha bolar. Şu bolar. Senin ýaňyň näme?
Tanına işini gördünüz. Bol çal şu yerden qaranın çaylan. Alyan da adınızdan yok bir direk aylanışıp gördünüz. Tiz bolun, götürün şu yerden. Hadi kardeşim. Barın uğran şu yerden. Çaltırak. Ayelin hov, dögüyen hov. Yoşura da be. Başımıza bela mı oldu? Bar oyunu çıkadım anıraktan göldü. Cevahir Ferit, olar alan zatlarımızı yadından çıkaraydılar öýdýän. Pulunam almadılar. Jem bagatı 10 lira bolly. Bolun çalta tapmaşın. Gatrakka ýygyryp eşdireydim öýdýän. Anha bu çeýiňiz, bu golta salar ýaly gabyňyz. Ine şeýle. Alyň zatlaryňyzy, tarışdyryň şuňa. Ine bolly, ine bolsa gidin. Ha oğlum. Yahu. Ey, İçinde taş da yok ama. bolmasa içinde taşama yok mu bolin giyeceğiz ne velamın keywani. Keşke para. Keşke pulumuz bolan bolsa, maňa ayakkabı alardyk şeýledem keywani. Düşeňime çalt. Bey be daýsy datly pişirýäňizmi? Hawa, sen onu nädip bildin? Ejem ilmi da ama sen datly pişirşiň barada gurrun bererdi. Özüm o datly pişirmegi sizden öwrendirýän. Naharyň ýysine başyma aýlanaý döýdýän. Ama çok ýöne siz gaty ýakyn goýupsyňyz, muň ýalesen gowuşmady. Ey towa. Aşagynaky demire-de ýag çalmansyňyz. Ejeme köplenç sary ýag çalardy, şeýsen has tagamly bolýar. Vay bo, nira bardan tap yaray bular. Inim talaum aleyküm. Wa aleykum assalam agam, gelin. Tu öleme. Sen nirel bolardın ýagşy ýigit? Men Çanakkalaly. Näme kär edýän? Ay, mene şu ýerde gymylýan agam. Sen bir ýerde orada oturýança işlerdinde. Galan onu bir aý näme edýän? Men şonu soraýan. Onu orada tutjan. Onu soňam çaltyrak orada ay gelerine garaşýan agam. Aynim kene. Men hen asyl käriň näme diýip soraýan? Käriň näme? Başlyp berden satrak etsek gowy bolar. Naharyň ýetine oradamyz bozulaýmydyň birden. Aşganan barlap gidenin gowy ýokka diýen. Bolýa, ýer bolýa da. Bolýagam sag bol. Hey garagolly täne. An bol satrak maňa şo ýerden limon getirip ber. Ver bak. An getir berik. Şekerli suwuny hem için beýle ýer taýýarlaýan adaý. Sowar ahyryn ol. An bar öýde işiň bilen bolsana. Bar satrak maňa suw getirip ber. Men onu nem için toradım. Men ejeme suw gyzgyn kaguýady. Şonna has ýumşak bolýady ýa. Siz nem için bu suwdan ulanýaňyz? Biz awada gaýnatylan suw ulanardyk. Bir ýerden owaň däl. Bärde datly şeýle pişirilýär, düşündiňmi ni? Emma geçen hepde şäher ýakymy suwlary gaýnadyp içmelip çykyşatdy ahyryn. O şey dip çykyşatdy. Sen ýakymyň diýenine feretmenim. Muňa galsaha ýollar moňordulmaz, mektepler açylmaz. Sen häkimden asman ýakyn olaýmasa. Ay. Emma bärden günäsi ýok ahyryn. O gije günde diýmen işleýär. İşlemesin na onu kim işledi ýa? Otursun öýüne hediledip. On şonda masa oňarsak dady bolmaz. Sen näme mölerlýän? Ya men ýalan aýdýanmy? Şu diýen sözler meni häkim güdüne daýdaryn. Näme gerek? Näme dürtüp durdun? Wy adyl püpüp dedi başlyk. Dala umany. Hawa, men ýaşly. Häkim daý hoş geldiňiz. Biz emedil şu wagtyň gurrungy edip durduk da. Eşitdim menim, eşitdim. Nahar üçin heni de malp bilmedik bir toparda adamyz galdy. Pulumyzam gutordy. Şoň üçin hem ardanjak datlardan araşdyryp, saçaň üstün boş goýmadlygy çalışmaly. Eşdiýem keýwan açlykdan hem de aýamyň giyjemegden meňe halis yskynym açdy. Öýe aýtsak bolmazmy? Goýa talyň, goýa satjan, ardanjak golly Keýwan gelin. işleýänmi? Adan aýdyr öýdýän. Gelin goýa talyň, gelin. Hey şu wagtymyr azan aýdylarmy Jewahir? Seri de bir gök satyp ýör. Şu gök satýanam gow gabat geleydi. İşte açar taýarlamak üçin 2-3 bogdak gök alsaga gow bolar dedidim. Men iki türlü işte açar taýarlajaktym da. Onsoňam soňan gowrak etden üstüne gök tepeleşdirer bolýan aja adamlar näme biler durar öýdýänmi? Alın dogunlar, alıverin. Gök ardan boldy, alın. Bize 2 bogdak gök otuňdan bersene. Köneregim bolsa ardanjagyndan beräýsene 4-5 tanjagny. Eyvay, polisiye gelýär. Kömek edin, dogunlar, polisiye gelýär. Arabam saklan, men häzir gelýän, arabam saklan.
Nädir gelýär? Cevahir, takla araban, takla ahyryň. Dur diýen men taňa. Dur gaçma. Indi nädir keýwany? Ola arabasyny taşlap gaçyp gitdi. Cevahir. Takla, takla. Kanundan gaçyp tapmardylar. An gelin gäri. Siz kıyın görmen şunu taklap duraýyn da biz häzir. Sag oğlum, häzir. Siz maňa ýalňyş düşündiňiz başlyk. Men siz diýsen syýlaýan agary. Sizi uliýlem syýlaýar. Ine men aýarym şu gün siz barda ýakynda zatlar aýtdym. Men hem ony çünkde durdyk gaýtdym. Ananmadan görüp geleýin şu wagtdan durandyr şu ýerde. Hani bezetsene ne ýaşly? Men eýem eşitdim. Ondan Ramazan bolanyna şükür et. Şewwal relsin men seň bilen gepleşerim. Şewwal men aýarym gady da başlyk. Habary guradaýyn derrüjük geler. Hani bolly diýen, tüket ýangramaňy. Onu habar etmeyin. Deňme şo duran ýerine dursun. Tamam anlaryň hakim daýy. Görüşmek. Bolýa köşük, sag bolun. Wi, ýogsa da seň menden etçe hiç ýyl haýyşyň ýokmy? Neme, hakim daýy, şu gün akşam bir de mihman gelýär. Babam şolara datly bişirjek diýdi. Men babama şon bişirer ýal zatlary eltmelim bolýyn. Beýerden gijirak typjaga men diýen. Eger pulun berip datlyn şu ýerde bişirip eksen bolmazmyka? He, hakim daýy. Bolar jigin, bolar. Anaýt, sen näil datly bişirmekçi bolýan? Men şekerli datly bişirjek. Ýöne aşpez daýynkydan ütköşük. Bolýa jigin. Han sen ilki bilen naharyň bişir. Ondan men ikisinem datyp görüp baha beren. Aklyna seretsen sen özüňem datly çekeň. Usta. Başlyk. Inni şu jaga çağa tüýjük hem gowy datly beşirse, sizi matkara bolýan da şeýlemi? Haýtene görüledin o. Birden ki bu jagada oglanjyk bir de baş aşpedi bolup bilen aýtynämi? Barıň diýen size. Görüp berýärsin. Oýun etse ogly üçin netse ata ýeňer diýipdirler. Benim işim Selçuk molum. Men agda çaraçany işlemedip diýen. Soňra bileje bize gideriz bolýarmy? Men agdaçar wagtyna işim kän bolar diýipdime? Ana şol işleri bitiremden soň bilecek ders. O nähil iş molum? Maňa daýdaýyn da. Cevahir. Cevahir. Cevahir diýen. Sen gidiber ýedidim. Maňa azar berme. Menin çydam o açlygym. Cevahir edidim. Hiç eýledi bir zat bolarmy? Aha, sen näme diýen? Bolýa orada ha tutoňok diýeli. Köpçülikde arkaýny ýeň diýeli. Ogurla biýmeň bir tona ahry, o dogon. Al, näme goýan ony? Şu ýerden tagaman gitseňiz bolýa bar. Allah sadakany kabul etsin. Sagjy bol agam, sagjy bol. Bolýa bar uran. Hey, bir hetpe diýenim, ödüm epi adamlar. Hadi eret durdun, bari işin bilen ol.
düşündüňiz däme bolunur. Men şu günagda açar wagtynda bir ýere mihmançylyk etjek. Ýönetir arkaýyn bolun. Men siziň aladaňyzy ederim. Eger kyn boljak bolsa biz size ýük bolmaly. Ýok çağlar. On kynçylyk bolmaz. Men başaş bede siziň içerik girmäge çekin ýanyňyza aýdar. Olam size naharyňyzy bir gaba salyp taşarda berer. Vesselam bar bolanço. Men onu gideýin. Bolmaz diýdimmi? Bolmaz. Beýle iş düzgünnama tersdir. Ýöne başlyk çağlar girmäne utanýa. Haýyş edýän başlyk. Şu gedegem ýene bereli göňüne degmen olaryň. Waq näler berjekdi? Ýöne düzgünnama gawat gelen ok. Pulun berseň bolmazmy ka? Pul liýdingmi? Ola düýbünden gadagan. Men siziň beýle iş etmeňize ýol bermen. Ýok, bolmaz. Ana dağıtların tayarı boldy. Hani ýörüň açyp göreli? Aç. Bolmaz, ilki siz açyň. Ýok, sen aç. Ýok, ilki siz açyň. Onu ikimiden birlikde açaly. Yer bolýarda. 1, 2, 3. Ey Hudaýjan. Ne mondu? Bir ay ýalňyşlyk bilen gyzgynlygyny artdyryp durýan. Kim edip durany? Ýa-da siziň gyzgynlygyny bişirýän aşpez daý. Meňe jemä 180 derejede bişirmeliýa. Çekil ýolumdan. Peki Siz tahir görmediňiz. O näme üçin enidem gelen ok? Ay gaýyn size oňoraýdyňy bir de onu sizden sorajak bolup durdy. Kaka indi sen tahyryň ýokdugyny bizden görjek bolýarmy? Bir zat bolsa biziň boýnumyza atýan. Biz näme loň nire dedigini? Biziňe habarymyz hem ýok ondan. Hadi çabuk. Bol çaltyrak naharyň uruna çyk. Bolmasa naharyň ýetişmez. O ne heyri nahar yetişmeýämisin? Eýem agdaçar golaýlap ýör ahyryn. Nirelerden ayağım sürek gelýär. Bular naharam yetişmeýändir bular. Haýyş edýän inim sen bir nerim oýnamasana. Odalarym şu wagtga gaharym gelip dur. Hoş geldin müdür. Hoş gördük. Yollaş müdür diýmeli. Yollaş müdür. Aşbeýler üçin iň gymmatly hem gadyrly ýer olaň nahar pişirýän ýeri bolmalydyr. O ýer olar üçin mukaddes saýylmalydyr. İşleýän ýerine ähli zatdan habardar bolmalydylar. Siziň bolsa dünýeden habaryňyz ýok. Men şunu sowatlap size şu käre öwretjek boldum. Siziň bolsa hisap piňni de dedäle. Men diýenmediň doga, men size näçeler aýtdym. Aşpez daý. Men pikirler gördüm bolýan siziň aýdýanyňyzyň hem jany bar öýdýän. Men datly barasyny aýtjak bolýan. Sen oğlancık bir zada diýjek bolýar. Datlyňyz barada aýtjak bolýan Men diýen. datlyma näme bolupmuş? He, ondan neme? Ana atalarymyz aýdypdyra, her molla öz bilen nokarmyş. Aşpez daý bolýan onu. Men sen ertirden mer kelläň çişiraýdym öýdýän. Şellämi aşpez daý? Kelleme çişir bilin bolun bolýar da. Senin tek çağı bolýar. Men sen günäň geçdim. Hayır, men size öz datlymdan goýup giderim. Näme? Ýöne bişirilişini öwretjek geldirin. Öwretsem maňa babam käýär. Maňa gat käýär. Hay, sizin emir diýänim. Göre bulun edýänni. Tutun olary. Bolun çap goýbermäň. Tutun. Durun, gaçmaň, daly watlar, durun. Tutun olary. Tutun. Gaçmaň, durun. Tutun olary, tutun. Nerede diyeceksin? Çağlar siz naharyňa nire diýmekçi bolýaňyz? Biz bir yer tapar siz bizi alat etmeň. Bolmasa sizem bize gideýin. Biz agdaçar etýäs ahyryn. Ýöne men agdym bekli däl ahyryn. Ýöne sen ajyňa saňa şeýle dälmi? Siz näme gülüp durdyňyz da? Näme gülýäňiz diýen? Näme gülýäň? Başlyk, siz täden çorba bişirmeli bolaýdyňyz diýen. O nämeň çorbasy? Nahar döktüňiz de nahar dökün täden nahar bişirmeli. Düzgünnamada şeýle ýazylan. Näme siz maňa düzgünnamany öwretjek bolýaňyz? Hani şerik girin. Baryň işleýişiniz bilen bolun. Çaltalım. Öý, seviň var. Baba, Kaka, bir şey söyle. bir zat aýdaýjakdym da, gelip gideýdi. Bir saniye bakın. Bir mınçık gelsen bolýar kaka. Bir şey diyecektim. Bir mınçık, o neme? Baba, Neme diýejekdim? Kaka, gaharyňa geler welin. Näme deýin? Nahar ýanypdyr. O ne nahar ýanypdyr? Hemmeti ýanypdyrmy? Hawa, hemmesi çaltyrak biştinli başagyny gatrak ýakaýdym da. Keýwany? Muňa bir teretsene. Hälik tapmadyk pullarymy joramyň içinde eken kim goýdy ka bular meň jorabyma? Assalamu aleykumlar.
Wa aleykümselam inim. Hoş geldiniz. Aynı Şöyle bolaydı, öyle nem ayağıma tikençimdi. Dayda, inşallah kän nahar bişiren nälsiňe? Bir de öz naharymyzy ýanymyz bilen getiräýendir. Baba teret men näme pişirdim. Kan göreyin oğlum. Aferin Ay aferin. tügöleme. Diýden oňat bolupdyr. Şeýle bolaýmalam da, maňa size üretdiňiz ahyryn. Geçin, taçak başına oturun. Geçin. Cevahir, sen näme aşlykdan çykan ýal howlugyň? Heni dagda çara wagt bar ahyryn. Han tahir görün oklu. Tahir televizyon tezden açma aýtdy. Belki onu adan sezi bir gün irrak okalayat da mescit ýakden. Ana. Ana mokolle. Alyň işleňi açyp koyun. İyi verin. Ana. Bol. Ankara'da ýaşaýanlar üçin agda çar wagt boldy. Ne yapalım? Ay näçik. Bolmasa da bolan okta görýän.